فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. Pes wagtiki iki qoşun bir-birlerini gören wagtlarına Musa'nın qowmlary aýtdylar: "Tahqiq biziň ýzimizden ýetildi." قال كلا إن معي ربي سيهدين. Musa aýtdy: "Hergez bu zat bolmaz. Tahqiq men bilen biledir meniň Perwerdigarym. Şol meni hidayet eder we ýol açar." فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Pes biz Musaga wahy etdik ki deryany asaň bilen vur diýip. Pes deryany asasy bilen vurdy. Derya ýaryldy we her bir bölegi uly dağ ýany bolup durdy. وأزلفنا ثم الآخرين. Oşolak Firavunlary da ýakyn getirdik. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. Ve biz Musa we şoň gowmuny deryadan geçirip nejat berdik. ثم أغرقنا الآخرين. Ondan soň Firavunilary tamamen gargatdyk. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. Tahqiq şu işte alamatlar we nişanalar bardyr. Oşolaryň köpüsi iman getirmediler. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Ve tahqiqten Perwerdigaryň galipdir, düşmanlarından intigamını alar ve müminlere nihayetde mehrebandır. واتل عليهم نبأ إبراهيم. Ey Muhammed, ehli Mekke'ye İbrahim'in haberini okuyup ber. إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون. Vakti ki İbrahim öz atası Azer'e o şoň gowmuna aýtdy, näme zata ibadet etdiýäňiz diýip. قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. Şondan şolar aýtdylar, biz botlarga ibadet etýäris we hemişe şoň ibadetini bolarmyz diýdiler. قال هل يسمعونكم إذ تدعون. İbrahim aýtdy, aya şolarny çağıran wagtyňyzda şolar eşitýärlermi? أو ينفعونكم أو يضرون. Ya da size bir nef berýärlermi ya da zerer ýetirýärlermi diýdi. قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. Şolar jogap berip aýtdylar, biz ata-babalarymyzy şu taryka işini etdiýän tapdyk. Biz de şolardan taglid edip botlara ibadet etýäris diýdiler. قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون. İbrahim aýtdy, aya gördüňizmi ol zatny ki siz we siziň uzalky ata-babalaryňyz şoňa ibadet etýärdiňiz. فإنهم عدو لي إلا رب العالمين. Pes tahqiqçy zatlar meniň düşmanymdyrlar. Meger alemin Perwerdigary ol meniň düşmanym däldir. الذي خلقني فهو يهدين. Ol meni halq etdi. Pes şol meni dogry ýola hidayet eder. والذي هو يطعمني ويسقين. O Hudadyr bana taam berýän we içilýän suw berýän. وإذا مرضت فهو يشفين. O wagty ki men meriz bolsam, pes şol Hudadyr şefa berýän. والذي يميتني ثم يحيين. O şol Huda meni öldürer we diri eder. والذي
أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. وشol Hudadyr kimin umid etýärin kıyamet gününde men hatalarmy we günahlarmy mağfiret eder diýip. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. Perverdigara, maňa hikmet ata eyle we meni salihi bennelerin